Bir gün fariseyler İsa'dan Hudaýyň şalygynyň haçan geljekdigini soranlaryna ol: Hudaýyň şalygy göze görünüp gelmez. Adamlar ine bu yerde ya-da anha ol yerde diýmezler. Sebäbi Hudaýyň şalygy siziň araňyzdadyr diýip jogap berdi. Onsoň İsa şägirdlerine şeýle diýdi: İnsan oğlunun günlerinden birini görmegi küýsejek wagtyňyz geler. Emma ol günü görmersiňiz. Adamlar size: ine insan oğlu şu yerde ya-da anha ol yerde diýerler. Emma gitmeň, olaryň ýzyna düşmeň. Ýyllarym göğüň bir ujundan çakyp, beýleki bir ujuny nähili ýagtylýan bolsa, insan oğlu hem öz gününe şeýle bolar. Emma ol öňürtü köp görgü görüp, bu nesil tarapyndan ret edilmelidir. Nuhun günlerine nähili bolan bolsa, insan oğlunun günlerine de şeýle bolar. Adamlar Nuhun gäme münen gününe çenli iýip içip, öýlenip, durmuşa çykyp, arkaýyn ýaşap ýördüler. Soňra äpet sil gelip, baryny ýok etdi. Lutun günlerine hem şonuň ýaly boldy. Adamlar iýip içip, alyp satyp, ekip dikip ýördüler. Emma Lutun Sodomdan çykan güni gökten ot bilen kükürt ýagyp hemmesini ýok etdi. İnsan oğlunun peýda boljak gününe hem şeýle bolar. Şol gün üçekdäki adam öýdäki zatlaryny almak üçin aşağı düşmesin. Şeýle de ekin meýdanynaky hem ýzyna gelmesin. Lutun aýalyny ýada salyň. Kim janyny ayamaga çalışsa, onu yitirer. Kim janyny yitirse, onu aman saklar. Size şunu aýdýaryn. Şol giýje bir düşekde iki adam bolar. Biri alnar, biri goýlar. Bilelikde buğday üýen iki aýal bolar. Biri alnar, beýlekisi goýlar. Şähertler İsa yüzlenip, "Agam, bu hadisalar nirede bolar?" diýip soradylar. İsa hem, "Maslyk nirede bolsa, garaguşlar hem şol ýere üýşýändir" diýip jogap berdi.